Halibamız gurt näzifin ajaýyp şygyrywa bar bolanmyşyn. Mümkin dinleýijilerine şonu aýdyp berelim. Bilirsiňler. Juwanyň arzuwy alnan çyksa, edepli ikramly ýar bolarmyşyn. Maşgalany bagty eltjek illa arzulanýan kär bolarmyşyn. Taňry bilen akylly hoş eçilen, sarpasyn sakla uluk içilen, teýlegli hormatly dana kişilen, orny ilmadamy tör bolarmyşyn. Akyl paýgaz aň bolmady serinde peýdasy ýok, altynyň da derinde. Sözlerinden güýçlüň ýok ýerine şagallaram. Arslan şiir bolarmyşyn. Galyp bolmaýar dowamat bir el. Peşkeş berilen ömür ötürseň ýalňy. Munna baş bogulmadyk ulugy. Cennetde ömürlük hür bolarmyşyn. Mihman kän ýelýändir döwletli gapa. Halallyk insana geçiretdir sapa. Öz mukaddes ojagyna biwapa. Siyaktan sörmüş. Sar bolarmyşyn. Çyndan aşyk ata ýurduň ýadyna. Sizin goşar aýdymyna sadyna. Kast ediller watanynyň duýdyna. Bir çümlük topragyna sar bolarmyşyn. Hatta nefesinde bolsa da dagyň. Başa aşak bolarmyşyn. Biwuli wagyň. Yaman nerde duşan bir yalaş çağı. Bugün yalançı da dar bolarmyşyn. Oğur kezzap irde işte qavada. Görüpdir, seni abrayın qavada. Aydıptıra oğulu ata babalar. Hey balam, kıyıkıyım düzeltçik. Gör bolarmyşyn. Ona buna atıp durmadı hüyle. Şahir, sana diyen, balam oğul sana diyen. Böktürlü mü? Dedin cemle. Akıllan akıla koşulacak cümle. Hey, akıllı başlarda par bolarmyşyn. Şoň üçin hemmemiz bagtdan paýly, akyllan paýly, bagtdan ter paýly bolalym. Janyna sag bolsun, toýdy günde didarlaşmak kerberimize nesip etsin. Bilem sizi emise, bunu çok iyi bilen, şagır bilen degende turalım. Janyna sag bolun dinleýijilerimiň formatyna.